Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 5-nji fevraly hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna. Şuňky biziň temamyz MHM agentlary we ýallaklaryň oýunlary ýa-da gysgaça aýtsak MHM metodikasynyň içindäki argumentlara seredip geçmek. Ine meniň bilen şu gün efira Ahmet Apara biziň ýazyjymyz, neşriýatçymyz, şahyrymyz, jurnalistimiz gatnaşýar. Salamu alaykum Ahmet Apara, hoş geldiňiz. Aleykümselam Murat, salam gaderli illeşler. Ahmet Apara, inni men şol MHM metodikasynyň içindäki argumentler we soragary 5 tan bölüme böldüm. Biz gysgaça 45 minutdan geçireli. Sizden bir haýyş, her soraga gysga, ýani pikirleri gysga jemläp aýdyp bersek, biziň aktivistlerimize, bizi izarlayan adamlara we Türkmenistanyň građanlaryna gowy düşündiriş bolardy. Sebäbi köp adam maňa ýazýar, haýyş edýär, murada kelle bulaşdy. Kim näme diýär? Bira bu zat diýär, beýleki ýene bir zat diýär. Men kellem bulaşdy diýerler-de. Men düşünýän sebäbi olar 32 ýyllap syýasata goşulma adamlar, goşulmadyk adamlar birden ýanky üstüne dagdan suw gelen ýaly informasiýa gelýär bolýan, ýanky jemgyýet informasiýasy, syýasy informasiýa, ýönü informasiýa, hakykatlar gelip başlady bolan adamyň kelleri çarşyp başlady. Şoň üçin ine siýalyk jurnalistler, bütöwi, durnukly, fundament ýanky düşünjeleri bar adamlary biz efirlere çağıryp ýanky halkymyz düşündirjek bolýar. Gelin onda başlaýyn, ruhsat berseňiz. Bolar. Ine şol birinji soru metodikaň esasy TikTok'da, YouTube'da halkyň arasynda MHM guluklary ýürüýte öz adamyň üstünden şol argumentlerden ýa. Ýani halk galmaz ýaly, agzybir bolmaz ýaly, halk hiç sada pikir etmän gözüni ýapyp baýa paça, ýani kellesini egip diňler ýaly. Ine birinji soru. Siz Amerikadan pul alıp Türkmenistana karşı uğraşýaňyz. Siz ýaly aktivistler şu öňe çykýanyň hemmesi. Oň ýanky bir ýerdelik istel hemmesi. Siz Ýewropada pul alıp Ýewropadan pul alıp Türkmenistana karşı uğraşýaňyz. Siz watan düşmanlary, siz watana karşı uğraşýarsyňyz. Amerika bilen Ýewropanyň pullaryny alıp siz arkadagymyza karşı uğraşýarsyňyz. Ine şu soraga siz näme jogap berebiljek şu bizim halkymyza? Halkymyň arasynda ýöne kaýadalym şunu ulanýa. Ya men TikTok'lara baranda bize şu sorular berýärler. Bir-birden jogap berip ýa-dadım, indi ýanky YouTube'a çykaryp şuru MHM metodikasynyň birinji bölümine biz şunu jogap bereli. Ine söz sizden Ahmet Apara aýdym. Bu soruga jogap bermek heme ansat, hemem kıyın. Ansatlygy bir agyr ýok diýip bolýar. Yok, özüm şonu men özüme hiç wagt diňe Amerikada däl, Amerikadan näl Ýewropadan pul alamak. Men asıl hiç kimden pul alyp Türkmen azat etjek bolamok. Men öz aýlygymy goýýan. Şol işe men ömür boyu özüm işläp, diňe işden boş wagtlam makala ýazýan, onuň 2016-njy ýylda Erkin Türkmenistan radyosu nimeni açtım, YouTube'da Halk Radyosu'nu açtım. Son onu yapanlarından son Erkin Türkmenistan TV radyosu, TV adını açtım. Bizim radyomuzda bir 10-12 tane adam var, işlep gören yaş olanlar yıllar. Yönü şolun adları yapık, sebebi olur, intek yaş köpüsü, yurda girip çıkmalı oluyorlar. Etmeli işleri var, okulları var. Ondan hemmesi olan Şweýçada ya Norwegiýada däl bir adyny açyp göreşer ýaly ýagdaýlary dürlü olan. Şoň üçin radiýanyň jogapkary hökmüni hemme esasy agram men özüm almaly bolýan. Olan adyny gorayan, köpüsiniň ady 80-90%-iniň ady gizlin olan. Ýani häzirlikçe. O hem işe gidildiğin olup kalmaz. Bir demokratik hareket yeňse Türkmenistan'dan son illeşlerimiz olan atlarını, o kahramanların atlarını bilerler. Yönü häzirlikçe şonu
biz açamdyk. Şoň üçin men edil ýyllarym soňjaýaly urguýuny esasy urguýuny öz başyma çekmeli. Olýan onam çekken ol men öwrenşen işim. Indi ýene de şol pul almak meselesine gelsek. Umuman yurdu talap oturan adamlar var. Hram Fşadan, Berdimuhammedowyň tohumy, öň Niyaz hem şoň yallakylary. Olar o yurdu gemrenine halkyň üntüni bir zada bölmeliler. Olar halkyň jüýsine şeýle elini sokmak üçin owurlar näme diýerler? Avtobusda jüýk eterler. Her kim öz ömrüne jüýk eterler bir işleýişini görse görendir. Ol Sowet döwründe de bardy. Misal üçin aýdaly, şäheriň içinde gatnaýan avtobuslarda her marşrutda olar bölüşýärler de, hani misal üçin şu marşrut, şu köçeden ýören avtobuslarda biz owurlamaly adamlaryň jüýsündäki gapçygyny, puluny, ol marşrutdaky siz owurlamaly bolar öz arasynda bölüşýärler şäherleri. Onuň olar nähili işleýärler. Men özüm gördüm de şonu ünlü jurnalist olandym. İki tane adam olup iki tarafından gelýärler, bir şunu pul wadyr diýip ýerine çak etseler, onuň ini şoň jüýsüne elini sokmaly. Ýöne şo jüýsüne elini sokanyny bildirmediligi üçin şoň üntüni bölmeli. Başga bir zada urup durmaly şoň üntüni. Şoň üçin gapdalnaky bir zada görkezem bolýar bir ýerine. Ona walla diýip ýanky bir ylgap barýan bolsa, şonu görkezem bolýar. Ya bolmasa başga bir zada üntüni çeken bolýar. Ay ol pişip tas avtobusyň aşagyna düşüpdi diýen bolýar. Gara onuň ol adamam şonu görjek bolup gowlanýar-da. Şu gowlanyny ýanky owry jüýk eter, oň sokýa elini, oň jüýsüne. Şonu gapçy alyp çykarýar-da, öz jüýsüne salýar, onuň gidýärler. Indi şu häzirki wagtda hökümetiň adamlarynyň, rejimiň hem şoňa gulluk edýän adamlarym edil şol metody ulanýarlar. Halky talamak üçin, yurdu talamak üçin türkmeniň gazyny, neftini, minerallaryny, ähli baýlyklaryny, halkyň öndürýän gara deri bilen azy derini döküp öndürýän baýlyklaryny satyp öz ýüýlerine urmak üçin olaram şolana seret, ana ol o näetde ýollayıp ýanky görýän ol Amerikadan pul alýar, Murat Gurwan. Ana gül sapar Amerikadan ya Şweýçadan pul alýar, görseňiz lan ony şeýtirip adamlaryň üntüni bölýärler de, onu arpaýjak ýanky jüýsüne elini sokýarlar. Ol bir aýtmalar. Onuň inhanny ýene de bir zatda şoňal edip ulanýarlar, şu adamlaryň üntüni sokmak nemesini, onuň ýeri gelenine aýtar. Dogry. Menim bir goşşakladyma, ine hormatly watandaşlar, siz diýäňiz, biz pul alýar Amerikadan. Gaty dogry belläkleşdi, akıl taparaga menim goşulýan, menim sizden kimden öz ýanky biznesden işlän pulumy opozisiýa, ýagny siýasata goşýanlar şol öz pulumy hereket etdirýär. Ine şu zatlary hiç kim turup bize aýdy bilmez, men pul berdim, men eýtdim, beýtdim diýip aýdy bilmez. Biz özümiz eýdýär. Şu güne çerli aýdanam bolmaly. Indi gepim tümmekleri bu zatlara bizde ýok. Ýöne gelin başga gagdarda serdim. Men sizin ünsüňizi böleyim. Ünsürim şöyle, ine Türkmenistana Amerika pul berýär. Ünsürim. Şöyle Amerikanyň ilçhanatynyň ýolbaşçysy adam Matthew Clemo ine ofitsial aýdýar, biz Türkmenistana pul berdik. Ünsürim şöyle pulun meçörüne aýdýar, где-то 1,8 milyon dolar ine biz berdik diye. 30 ýylda biz diňe podдержка üçin Türkmenistany в области сохранения культурного наследия, ýagny taryhy we kultur mirasyny saklamak üçin biz 1,8 milyon dolar berdik diye. Ünsürim, Amerikanlar Türkmenistana pul berende gowmuş, problema ýokmuş. Sebäp şu pullar gelýär, o ýerde 1,8 milyon giden oga şol bizim taryhy mirasymyza. Taryhy mirasymyzy düzeltmek üçin. O owurlanýar, ýardan owurlanýar. O hakda gurrun edilen ok, diýmek bul Amerikanlar Türkmenistana pul berende normalmy? Ýöne birden Amerikanlar demokratiýany gollap, birden opozisiýa kömek edip pul berse, ana Amerikanlar ine size pul berýär diýip bize topulýarlar. Indiki materiýala seredelim. Ine ýazýa
Yani radio adatlık geldi. MVF, Европа, Международный валютный фонд, выделил Туркменистану $325 миллионов. Demek, $325 milyon MVF Türkmenistan'a berdi. Şu yerde neyme berdi? Hem adı yazılı. 228 milyon 700 bin yeni bir adı verdi. Başka yeni bir adı verdi. Yani. Yine şu kömekler Türkmenistan'ın bütçetine geliyor. O yerden yankı çinovnikler paylaşıp uğurluyorlar. Yardımdan uğurluyorlar. Bu hakta hiç kılgırılmadan o. Neyemçik bizim halkımız şuraya soru olarak hükümete verin o. Size o Amerika'dan pul alyanlar, Avrupa'dan pul alyanlar. Hana nevit kağıdını nerede? Niye olur sap ediyanlar? Neyemçik aydan oklar. Demek bulurum Amerikanların ve Avrupalıların tanıtını edip diyorlar. Sizin fikrinizce şimdi eğer de bir Amerika'dan pul alsa demek olurum Amerikan behvitlerini koruyorlar. Gelin izne edelim. Yine şu yerde OPEC $45 milyon Türkmenistan'a verdi. Sudostроение, yani gayet kurmak için. Yardımdan olarak uğurlanıyor. Onu demek APEC'am Türkmenistan'ı oynuyor demektir. İnnikin teredelim yine Arapski Emiratı yani Dubai Türkmenistan $100 milyon verdi aeroportu kurmak için, elektrostansiyonu kurmak için. Onunla Dubai'nin yani şeyhinin oyunlarını Türkmenistan'a geçip durda oyunları. Ondan başka en bir erken şan ünsverin Raşit Meredov pasport mafyasının yol boştu. Bütün dünya carıdır. Biz Amerikanlardan pul alıp göremiz yok, kömek edemiz yok deyip aydanına radyo adı attık. Amerikan ilçihanası bilen gün kontaktı edip şondan soruya. Siz Türkmenistan'a kömek ettiniz mi, etmediniz mi? Şonaydın deyip. Oğlum intervью veriyor. Посольство США ответило на заявление туркменского МИДа о недостоверности информации об американской помощи. Sizin MİD'in yolbaşçısı Raşit Meredov şu derecede vice-premier yalan aydiya deyip Amerikan ilçihanının yolbaşçısı ofitsiyan aydiya. Ünsverin. Şu yerde yine bulur aydiya Cemi 1 milyon dolar verdik diye $20 yani payla var. Cem $325 milyon verdi. Bundan aşağı diye biz 30 yılla 167 proyekt ettik diye 3,5 milyar Amerikan dolarını energetika o hocalığına ve beylik stratejik zatları yine biz size verdik diye. Demek 3,5 milyar dolar olarak Türkmenistan'ın Amerika'dan pul yurttur. Anemçik bu arada şu TikTok'ta geziyen bizim vatandaşlarımız MHM agentler aydan ok. Demek Türkmenistan Amerikan aşağından. Demek Amerika Türkmenistan aylıya. Murat, mümkün mü? Ben şurada bir boşlukladım mı? Belki neme Reşit Meredov ağırlayan neler? Belki doğrudan ama şu pulları görünüm derler. Şu devlette hiç var şu pulları işledilen neler? Halkın behvidine ya devletin behvidine. Belki o pullar gelen vaadına Berdi Muhammedov'un Hram'ın hem Jadan'ın arasında bölüşülündür. Onun Raşit Meredov hem doğrudan şu pulların devletin içinde işlemediğini bilenler de onun geleninin bilenlerdir. Demek ondan ol aydiyandır hakiki bilenlerin doğrudan yok biz onlara yarı kömek almadık bizim devletimize onlara yarı kömek gelmedi. Demek şu kömek gelen vaadına uğurlanıptır. Eğer Dışişleri İşleri Ministrem şunu bilmeyen varsa o baş şeyle de düşünüp olur ama. Фердин, и посольство также отметило, да, за последние 20 лет, Джим 32, за последние 20 лет Соединенные Штаты инвестировали более $201 миллион экономической поддержки в Туркменистан. В том числе около $21 миллион в область здравоохранения. Булар $95 миллион, bir neçe milyon dolar dine Covid için aldılar Türkmenistan. Oğlum biz vazgeçmeyelim demek şeyle. Demek şu yok, Amerika. Hamana yok Covid. Murat, oğlum hamana yok. Hiç Türkmenistan'da bulmadık Covid için. Ne diyecek hocam? O Murat, o pulu uğurlama mantıkta. Ne için? Covid yok ahrim Türkmenistan'da hiç vakit boyun alınmadı. Ne şey 30 milyondan olarak adam öldü diyorlardı. Şu karıştı Finçilen veriyen haberine göre Türkmenistan'da şu Covid'den. Ama hiç vakit Türkmenistan'ın rejimi
boyunalmadı. Bizde şu kavit var deyip. Demek şoma berilen pulum oğurlamak katamsat oluyor. Hava allık kesellilere ya da adamların inni kesellemezliği üçün profilaktik üçün sonra ulanmak diye edin paylaşaymalı üç adam şol üç kelle lajlarga. Gepim tümökleri Türkmenistan, Amerikadan ve Avrupa'dan biz vazmiyazna yankı şeyli kömök alýar. Yine kiber bizapaslyk kurmak için 35 milyon dolar aldı. Onu bize karşı, halka karşı ulandy. Yani şpiyon programmalar edip Türkmenistan'ın saytlaryny yapıp bir topar özüň içki interneti kurup halka karşı halkı daşına çıkarıp yani daşky informasiýa çıkarmaly ýaly içki informasiýa eder ýaly ondan yani elektron geçen ýaly informasiýany içine salyp dine hemme zat gülýaly gowuluk yani informasiýa bermek üçin halky ýene ukuda saklamak üçin şo gelen pullary şoňa sowdy ýa-da oglady. Ine şu zatlara haramlyk we halka karşı güreşde Amerika'nın pul alıp ediyenine hiç tat diyen oklar. Bular ağından tutan oklar. Yöne bize intek pulun verilmese ya bize yarlık koyup ay siz Amerikan agentleri Amerika'nın pul alyanız, ondan pul alyanız, bundan pul alyanız deyip ay diyorlar. Ben Washington'a bak geldim. Senatlar, kongresmenlerin guruluşup Türkmenistan'ın yağdayını düşündürüp dokumentler verdim. Türkmenistan'a batış oldu. Türkmenistan'a şu batışlar bulunlu adam haklarını korumalı, korkup başlayanlar. Şo zatlar edilmedik bolsa biz siyasi kömek almadyk bolanmasak häzir ýegenler Şammy, Pammy, ýa-ni Mar vilayetde, Lewap vilayetde oğullarda entep hekimler gamçylap halkyň çağılaryny alyp zorlap gederdiler. Ine tapaw. Inni biz Türkmenistanyň adalet içinde adaletli östürjek bolup hakly adamlary etmek üçin bir döwletiň içine hemme ýa-ki milletler ýygyna bir Türkmenistan ýatajak bolsak, oňa da birden Amerika bolýa, halk ine gymylýa, meselede kömek diýse, ine şol birden kömek beräýse de, ine şol ýalňyşmyş. Ýöne Amerika şunkune Türkmenistana kömek berýär, hyzmatdaşlyk edýär, 3,5 milliard dolar boly. Ine ol normalna. O ýerden pul oňlanýar, halka batışlar edýär, ol normalna. Men logika düşünemok. Siz düşünýärmi aklyňyza bana? Men azda kene düşünýän urlawka. O taýda adamlaryň 2-3 ýyly dürli topary bar. Birinji topar, olar göçmen şu hökümete işleyen, MHM işleyen adamlar var. Yani botlaram diýilýär-de häzir olar, botlar. Olar aýlyk alýar hökümetden şu bizim üstümize hüjüm etmek üçin. Bize dürli aýyplamалary bizim garşymyza ýaýratmak üçin, töhmetleri ýaýratmak üçin olar hökümetten pul alýarlar. Misal üçin Türkiýedäki türkmenler arasynda işleyen şu öz nimeler var, MHM'nin içalları. Şolary saklamak üçin her ayda 250-300 dolar berýär diýerler. Da iň görnükli ya da iň gowy işleyen şu içallary onun studentlerin arasyndan ulanýan içallaryna 100 dolar çemeti berýärler diýerler. Olan wezipetini belleýärler. Misal üçin kim näme hakda gurrun edýän bolsa, şonu ýetirip durmaly. Ýa-da şol hökümete MHM ýetirip durmaly. Indi olar barada gurrun ýok. Olar ni aile üçin nime diýerler-de, içalçyk edýärler. Onun adamlaryň ikinji topary bar. Olar hökümetten ýa MHM'den aýlyk alýan adamlar bolmalylar. Ýöne olar şol öňde bir belli siýasatçyň aýdan zady bar. Peýdaly idiotlar diýär-de, peýdaly pekkeler. Pepe diýär, şolara pepe diýip at goýýar türkmen diline. Peýdaly pekkeler. O peýdaly pekkeler kimlerden barat? Olar ilymy bilimi bolmadyk bir zat diýse, şu hökümetin ağzyndan bir zat çyksa, şonu alyp götürýän şolar bir pek adamlar. Yani özlerinin ýagdaýy analiz etmäge, ine sen aýdyşyň ýaly şu düşünmek kynmy şoňa diýende. Bizim almaýanlarymyzda hökümetin alyp oturan onu Amerikan pullary, Amerikadan pullary ýa Ýewropadan. Olara kyn şoňa düşünmek. Näme üçin? Sebäbi olaň gynansa okuw bilimi ýetenok. Şu soňky garaşdyrlyk ýyllaryny 30 ýyldan gowrak wagtyň içinde Türkmenistanyň okuw bilim sistemasy dolu dargadyldy. Ol ilki onu Niyazov Samskrit bilen 9 ýyl etdi, gimnaziýa sistemasyny döretmen. Ol eşdipdir daşary ýurtlarda Ýewropada zatda
9 yıllık yani orta mektepler deyip emma şoň 9 yıllık mektepten soň üniversitede girilmeýänligini hiç üniversiteden ýokary okul jaýynyň 9 yıl okudum diýip bir ýaş ýetinjegi okuw almaýanlygyny bilmeýänler. Ýani Niýazowyň özü bir tüntaw adam da, gatty bir bilimsiz, ilymsiz, gompuja şoňar hem gorkujak hem gompuja adamdy. Özünden güýçlüni ortaya ejidi ortada gabarlya, şolar ýaly adamdy. Onun ol 9 yıllık bilimi hiç daha da öğrenmen girildi. Gimnaziya sisteminden döretmedi. Yani döredilmedi Türkmenistan'la. Sebebi yine misal için Şveçya'nı alıp görsem okuşçular ilk 9 yıl okuyalardı orta mektepte. Son 3 yılım yine gimnaziyada okuyalardı. Yine sonundan son üniversitede yukarı okul cahaylarına girip biliyorlar. Ama Türkmenistan'la ala edin 9 yıllık edik koydular onu. Çalısoğu edip çıkarıp oklap başladılar nemelerin. Şolum niyeyse yıllar devam etti. Şimdi şol adamlar yadır Türkiye'de ya Orsiye'de ya Belarus'ta ya başka bir yerde kul olup işletiyorlar. Onlar kulun işini diyorlar. Şu orta asırlarda kinolara seyretseniz Afro-Amerikanlar garayagda adamlar nemelen aklın hizmeti ne diyenler. Yani şol inni yankı Çalasovot adamlar Türkmenistan'dan çıkıp 2 milyon teoriyi şolar hizmetkar olup eyle kalklan in ağır işlerini, gara işlerini edip pul kazanıp, aylık alıp şoňan bir bölüğünü öýlerine iýerip, özlerim ara içip ya çilim çekip olmasa da arasda ýaşap ýörenlerem elbette. Bu ören gowy. Şol adamlar umyt göredi geljege, kellelerini işledip şu göreşe gelip goşulýarlar. Ol adamlardan umyt bar. Emma şu Türkiýe'ye gelip 5 köpük kazanyp, mysal üçin 5 TL kazanyp, şoň ýaryn öýüni berip, ýaryna da ara içip ýatan bolsa, ol adamdan umyt ýok. Onun Kelvin Raydi yani men arada sizin geçiren gepleşimleri iyi veripdirler olanlar dinledim olen men niye Türkiye'ye gelip keyip çekken diye. Yoksa men Türkmenistan'ı da işlep bilecek diye. Onun yankı bizden vendetta diýip bir düşünjeli oğlan var. Ahirine tuttu şonu sözünü. Ne edip tuttu? Neme diýdi? Oğlan yankı öňýän oğlan men mardan gellimine keyip çekken Türkiye'de diýen oğlan belki erwede adam däldir. Ýöne düşünjesinin derecesine aýtsak bolýarlar. Öz ýagdaýyna da düşünüp bilen ok. Eger ýagdaýy gülýaly bolsa, hemme zat gowy bolsa, ol kim öz ýurdundan gaýdyp başga ýurtda bir agyr iş eder? Etmede onu. Ona bir ýatdan çykarýar. Onun birden gepiniň arasynda şey diýdi. Men diýdi Covid'den öňellim, öýökän atlap gidip bilmänden sagalanmaý adamy göresim geldi bolýan, Eýrana gitdim diýär. Eýrana gitdim de diýär, onuň men sagalamam, Eýrana geldim, men Eýrana da uçdum diýär. Netiret adam öz ýagdaýyny düşünýär. Sen eger ýurdun gowy bolsa aýdyşyň ýaly, hemme zat gülýaly bolsa, sen hem keyip çekip beren ortam Türkiýede, näme üçin sen öz maşgalaň bilen, halal nikaly maşgalaň bilen, öz çağlaň bilen Eýrana duşmaly. Sen näme üçin Türkiýeden 60 wadardan uçup gider edin öz marda duş gaýdy bilen ok öz çağlaň bilen. Indi şu wagtlara akyl ýetirmek üçin adam okuly bilimli bolmaly. Diňe bir jüýsi pullu olanam ýeterlikdir. Onuň indi şu ýagdaýa mene şeýler gapma garşylyklar döre diýär-de. Olar düşünäýmel zatlara da düşünen oklar. Ana sen şu alıp görkezýän faktlar barmy? Türkmenistan hökümetiniň soňky döwürde, soňky garşylyk ýyllaryny 30 ýylyň içinde Amerikadan, Ýewropadan alan ummasy pullary bar. Şolar häzir internetde bar. Şolar açıp şolaryny görüp okap bilýärler. Ýöne şonu eden oklar. Mysal üçin Türkiýede 8 saat ýa 10 saat işlep geldimi? Soň ertir işe gitmek adin zat ýetişek bolýarlar ýa da ara işek bolýar bir bölegi ýa keyip çekjek bolýar ýa şu mardan gelen illeşimden aýdyşýar. Şey diýem, olar düşünäýmel zatlara da düşünen oklar Murat. Şoň üçin şu häzirki şeýle temadaky gepleşikden geçirilmeli men dogry diýip atap edýän gel. Mümkin bolýarça ýaşlara öz illeşlemede şu ýöne köje zatlar bir düşündirjek bolar. Dogry. Apet apara. Ine şu ýerde bir watandaşymyz ýazýar-da. Senin bul görkezýän maglumatlaryň dokazatstwa diýer. Ne şu Russiýa propagandasynyň başlady. Ay onu alýarlar, orada Amerika, ine Ýewropada Amerikanyň nimetine tant edýärler olar, ýani dut gotna. Ine ol maglumatlar görkezýän ýok, ýalan ol.
Ine diňe bulara Türkmenistanyň berilýän maglumatlary dogry, ýa ýalan Watan habar programasynyň berýän maglumatlary resmi taýdan dogry, galan hemmesi ýalanmyş. Gelin şu soragy ýene de seýreň. Şulardan ýanky bütün dünýä maglumatlary ýalana çykarýar. Ünsüň şu ýerde представитель посольства письменному ответу öz янки хат ядан жогабына ссылку на сайт с данными о представлении Туркменистану помощи по линии агентства США по международному развитию USAID. Şundanam ine pul geçirenini 2001 yıldan beri 197 milyon dolar berinden görkezýär. Şuraya ссылкалар ve şonu girin saytlarda bağdır. Ine Türkmenistan şu pulları alýar. Näle Raşid Miredov şu zatlar bilen o. Aňyrtyna etdi. Bular öz finans agyrlyk ýagdaýyny gizlýärler. Indi men size başga bir maglumat okaýan. Görkedeýin. O maglumat häzir bir minut. Ine terdim. Şu maglumat Turkmen Initiative for Human Rights. Ofitsialna OON'a gitti şu dokument. OON'a şunu aldılar da tasdikladılar şu dokumenti. Şu ýerde ýazylýar. Общественных организаций, открыто занимающих правами человека в стране нету. Türkmenistan'da adam haklarını goruyan gurulmalar yok. Yani. Bu konstatasyada ödem yankı seyredin. Hem dokumentlara, statyalara, kanunlara, ссылкаларını veriyor. Suudna ekspertleri hem de hatlarını düşünürüyor. Ne şurada yazıyor? Svoboda sredств массовой информации. Yankı bizim vatandaşımız yalan, resmi yankı maglumatlara seyret. O yerde hemme de doğru yazılı diyenle yine men cevap veriyor. Свобода средств массовой информации. В последнем ежегодном рейтинге, составленном организацией «Репортеры без границ», Туркменистан по уровню свободы слова занял 167 место из 169. Yankı reportörler granitsası deyip bir guruma var. Şirketsiz reportörler. Devletin reportörleri geliyor. Şolar analiz edip, olar güýçli. Olar Allah Murat Rahimov däl. Gaty güýçli jurnalistler. Derine, felcere, argumentlary tapıp, aňyrtyna yetip, ýa gizlin maglumatlary tapıp, onam suud edip bilýän jurnalistler. Şolar tasdikleýär. Üýüşüp, ine Türkmenistan informasiýa ýapyklyk boýunça 167-nji ýylda, ýagny 169 iň zulüm, iň erwet, şoň 167-nji ýerinde dur diýip öňümizde Demirgal Koreýa, ýene bir döwlet Eritreýa. Murat, sözüm adında. Şu gatykän ýyllardan beri menin gödöwçülük edýänler, şu söz azatlygy boýunça adam hukuklarynyň derejesi boýunça ýurtlaryň arasynda reytingi bolýar da, her ýurdun onun Birleşen Milletler Guramasy ýaly ýa-da şuňal şirketsiz reportörler ýa gaty awraýly halkara guramalary düzýär bir nemeni. Ähli maglumatlar ýygnap. Şol raportda her ýyl ýaly ne soňky şu 30 ýylyň içinde Türkmenistan esasan 3 tane döwlet iň soňky yer üçin göreşýärler. Olar Türkmenistan, Demirgal Koreýa hem Eritreýa. Dünýäde iň aýlgynç ýurtlar hazır edilýär. Adam hukuklarynyň basylynmagy boýunça, söz azatlygynyň ýoklugy boýunça. Şol iň soňky şol ýerler bar. Mysal üçin aýdary 69, 68, 67. Şol 3 ýurdun arasynda Türkmenistan. Hiç Türkmene gelişecek zat değil. Bizim ata-babalarımız hiç wagt bir-biriniň dilini beýtirip kestirmändir, ýa-ni agdyny ýumdurmandyr. Egerde häzirki rejim bolanmasa Türkmenistanyna, Türkmen jemgyýetine, olar magtumulyň döwrüne, keminen döwrüne, onu bizde şol şahirler bolmazdy. Vatandaşlar. Türkmenine beýle ýagdaý bolmandyr hiç wagt. Häzirki dören rejim Türkmen rejimi däl, bir stalinistik rejim. Biz mundan tiýdirek diýinjek bolmaly. O öňkü zamanlarda ine padşahlar, sultanlar, begler, şahyrlar, hakykata adamlary mahtumul idi, kemine, molun bir toparlaryny ölürmendirler. Kimle kalmadı? Yok. Kesmendirler. Şu ýol öküden niye ýa zat diýip bu dinler hormat goýupdyrlar da gorlatdyrlar. Häzir bolsa ol şahyrlara intelligensiýa alanda dursun. Hak bir zat diýse
Yani halk bir zat diýse eýýäm halky türmäge batýar. Ýok diýär. Indi dowam edeli. Şu ýerde ýazýar. В Туркменистане издаются 24 номинования газет, 17 номинований журналов, вещают 4 телеканала и 3 радиостанции. Все они государственные, независимые и негосударственные средства массовой информации в стране отсутствуют. Bu demek näme? Diňe hökümet, yani televiziýa, radio we neşriýatlar var. Türkmenistana öz azat sözüň aýtmana maglumat bermek üçin, yani neşriýat ýa-da teleradio kompaniýa ýok. Tasdikleýär bular. Bularň tasdikleşi diňe bularda bütün halkara gurulmalar, OON, yani Ženevadaky OON'un adam hukugyny gorayan birleşigi, OBSE'nin Warşawadaky bidişi, yani adam hakkını gorayan birleşikleri hemme faýda. Diňe şular da. Şoň üçin olaram bütün dünýä halkara gurulmalary. O ýerde şolar yalan aýtsa, olar suwdak gidýärler. Türkmenistan näme maglumatlary gidilýär. Sebäbi şonu suwdak edip suwd etmediýäli içinde gidilýär. Hiç kim şol bulan aýdan resmi taýdan bir virtual sanlaryny hiç kim hiç ýerde suwd edip şo näde diýip bilmediýäli. Ene şoň üçin gidilýär. Olar ýaly egerde resmi taýdan hemme zat hakykat bolsa nämeden gorkýar? Näme ofitsialny hemme ýerde büdjet goýanok, näme ofitsialny hemme ýerde ýa-da maglumatlar goýanok bolýan zatlary näme eden o? Sebäbi yalan. Buğday näçe ýygyldy? Hakyky ýygylan buğday bilen hakyky ýa-ni bulan resmi taýdan berýän maglumatlar deňmi näme? 4-5 etdi ulanlaryň. Paxtan nähili? Ulun 2-3 etse ýa 4 etse ulanlaryň ýa-ni resmi taýdan maglumatlar berýär. Yalan. Indi hormatly vatandaşlar, bu diňe däl ine şu ýerde aýdýar. Turkmenistan существует официальный орган, уполномоченный осуществлять цензуру. Комитет по охране государственной в печати и других средств массовой информации при Кабинете министров Туркменистана, который осуществляет предварительную цензуру всех средств массовой информации. В результате в туркменских СМИ полностью отсутствуют критические материалы и статьи, вскрывающие какие-либо проблемы. Даже само слово «проблема» не упоминается. Не публикуются статьи расследования, аналитические материалы, политические статьи, не публикуются фельетоны, басни, карикатуры. Вообще сатира исчезла в стране как жанр. Публикуются только материалы восхваления президента и его работу. Из-за этого практически все издаваемые в стране тексты, газеты, журналы похожи на содержание друг друга и не пользуются популярностью у жителей страны. И на şunu suwd etmek üçin men size bir zat görkezden ýöne gülmen haýyş edýän, ulu haýyş edýän. Ferdim. Ine şuna Türkmen döwlet neşriýat gullugy diýilýär. Ünsüň, ýöne gülmen. Birinji sahypany alýas, açýas. Da. Alawaly Serdar. Okey. Muňa okey diýeli. Gaýdyp gelýäs. İkinji galyada açýas. Da. Alawaly Serdar. Muňa da okey diýeli bolýar. Iki sany hökümet ýaly maglumatlar diýeli. Üçüncü galyada açýas. Da. Ýene de Alawaly Serdar. Dördüncü galyada açýas. Ýene şol adam. Türkmenistan halky ýokmy? Türkmenistanda başga işler geçen okmy? Indi galyada açýak. Nesil. Da. Ýene şol maglumat. Bolýar. İç ýananyň bir gülkisi bar diýen ýa-ni Edebiýat we sunumda açýas. Hani edebiýatda sunumda şular näde ýaka? Da. Ýene edebiýat sunumda da Serdar, ýa-ni Alawaly Serdar barken bolýar. Adalat gazyny açaly. Şo ýerde Serdar ýokdur, şolar adalat hakynda gurulma diýär. Türkmenistanyňky ýa-ni bolup geçen zatlary. Da. Ýene Alawaly Serdar. Bu näme bolka? Indi bolýar esker açaly. Eskerde mümkin ol ýokdur. belki esker vardır. Eskerde belki eskerler vardır. Belki eskerler. Da. Bu näme bolka? Bular bir-biriniň materialy göçürýärmi? Bolýar, muallimler gazyada alaly. Diňe muallimler üçin. Belki muallimler gazetinde belki muallimler vardır birinji sahypada. Belki muallimler vardır. Her diýär. Da. Näme bolka bulara?
Bolýa, molimler İşi arýadan aydan gelip jurnalistika. Türkmen dünyasy diýende Türkmeniň dünyasy ýagny Türkmen halky, döwleti, baýlygy, ýagny tebigaty açyk Awa. görýär. Da-da-da-dan. Be. Yine alabalyklary. Näme bol kamuňa? Şola ýaly halk muny gowy görýärmi? Murat. Bereketli toprağı görelim. Yo da dur devam edelim men. Gülmeň Yo, dur, bir aýtsak bolýanlaryň. Şu men gül näme üçin gülýänligimi düşünürjek bolam. Şu men jurnalistim ýazjy hökümde içim ýanyp gülýän. Diýäbi men tejribem da gör bil itaret döwründe de ýokdy şeýler zat. Hiç ýok. Ejidi ýaly siz gülmeliler. Siz ýazyjy. Demek Devam edelim. içi yananın gülküsü bir zat var da. Bereketli toprak. Hani yine Türkmenistan'ın resmi maglumatlar yankı näme hakikaty ýazýar, terediýär. Hani herlerin bereketli toprak. Da-da-da-dan. Yine şol. Be, näme bol kawmuňa? Şolar ýaly bul giýje uny statýa ýazýanka, maglumat ýazýar. Aşgabat. Aşgabatyň halky barada, yankı Aşgabatda bolup geçen zatlar barda. Da-da-da-dan. Assalamu alaikum. Yine şol adam. Yine Aşgabat'ım şu Aşgabat. Bolya. Aşgabat indi neutral Türkmenistan, bir taraplyk yankı Türkmenistan bir taraplyk näme gadanyny zat bir terit göreli. Da-da-da-dan. Yine şol. Be. Ay yalandyrlar şu zatlar. Yankı Gurbanow özü nime diýendir bir ýerden yankı sahypa ýasap goýandyr. Ahal durmuşy. Şu ahalla näme bolup geçýär? Ahalla näçe halk ýaşaýar? Diýmedim diýenine yankı bir 2 million goly halk ýaşaýar. Handerelik näme? Vay, yine bir adam. Muňa näme bolka? Hemme ýerde şul. Serden hemme ýerde şul. Be. Bolýa. Ahalan beýleki diýeli Balkana deredeli. Balkanyň şu ýokdur, oşun ofisi ýokdur. Özü Aşgabatda oturanlar. Gelin Balkana deredeliň. Da-da-da-dan. Yine şul. Be. Bu Balkanda da gitmiyor. Näme işläpýär Balkanda? Bolýa, Balkanam teretmeli. Daşowuz habarlaryna teredeli. Daşowuzda näme bolup geçýär? Hani bizim halkymyz näme diýär? Ine Daşowuzda yankı deňizler, suwlar doňup köprüleri yankı buğular ak gidipdir. O ýerde bir topar problemalar bar. Mümkin şu zatlar ýazylandyr. Hani teredeli? Da-da-da-dan. Assalamu alaikum. Yine Daşowuz. Ha, bu ýüzüňe terek dur. Bolýa, Daşowuz yankı onam diýeli o ýerde yankı alawaly terdar gowy görýärler. Gelin Türkmen günlegoruna teredeliň. Vay yine şu. Gün badyr. Ha, bu yine şu. Hemme ýerde bolýa. Ay bulun bir Türkmen günlegory şunu gowy görýär redaktory, alawaly terdary. Şunu goýupdyr. Gelin Mari Şahy Jahany teredeliň. Ya Maru Şahy Jahan. Maru Şahy. Yine şu. Ine Türkmenistanyň maglumatlary. Ine diňe bir gaziýede Türkmenistan çykaranyna şonum ýeterlik bolýar. Şunu hemme ýerde ýaýratmaly. Bir topar ol beýlik gazetiniň atlar geregi ýok. Şol maglumatlar toplap durlar. Bul maskharaçylyk. Bütün dünýä şunu görýär diňe bizde. Men size ine Türkmen döwlet neşriyat gullugyny öküdýän. Ofitsialny sayt. Şunu özüňiz girip görüň o. Gaýrat edin. Yine yankı bizim vatandaşımızın diyen zatda yalan mudatlar. Yine bir zat diýip aýdýar. Mälik bir eşdiňizmi? Hawa. Salamu alaikum Mälik. Salamu alaikum. Sağ ol. Wa alaikum selam. Hoş geldin. Materialları okuduk bolýar. Sağ ol. Yank materialları okuduk gazetler boýunça. Onu okuyan adam diýmedim diýene 30 günne psihbanitsa gitmeli sebebi yankı killesinde neyronlar öz bilen çaknyşyp ýarlyp gulagdan yankı sen aklın akmaly. Ya da sen psihbanitsa gidip korrektirowka etmeli. Sen näme pikir edýäň şu zatlar? Maglumatlar boýunça Türkmenistanyň. Maňa sowra berýär. Hawa, size sowra berýän. Mälik aýdyn. Ay mena kenamur siyasada düşünüyorum bana mok konuda düşünüyorum önkü azıcık oturdum kulakları bu zatlar benim kırıklara
Şo ilki bilen başlaýan näme şo prezidentlik töwerine adamlar tamam medeniyet işgärleri ondan soň prezident ondan soň halky öýleýär. Men pikirimçe. Sebäp diýen wot el sarpýarlar, batyrýarlar näme diýerler diýerler. Men şu Şweýçede gördüm bir türkmen başly bir milletin kelini dodup başyny alamışlar. Häzirim şol adam akabiyse bolýar. Bilem, onun her bir adama prezident ýa-da bar men adamda bar men kuwalite bunu dip durulmaz da. Bu adamlar öldürüp şonu han bolýar. Men pikirimçe. Onun bu da şu gelip onun Türkmenin ortada bugün iyi de var değil mi de şu aktar birazcık arasında tiyatro doğru yani adamlar demek. Buranın bile faydalarının bile iş bitiyor. Onlarla çok mukayede fikirler. O tedilin içinde üstade meşruiyetse de kurumlara geldi. O tedilin içinde absolutely hiç etmiyor. Bir şey abi boşluk var. Başka hiç yok. Kimleme değil, kimleme değil. Değilin elinde zaten absolut. Ne mutavur zaman genç onu diye Türkiye. Yani bu da aktarımda öyle mi? Bu yani düğün Şüphesiyle Gurhan yapıyor. O da hatta var ilgileyen sebebi şu halkın ağzını ağlatmak için edildi. Milleti direk kuyruğuna koymak için. Ne için? Bu hatta kalk gidip oturup bakılır. Bildiğin iyimet her bir dakika var ya. Onun için ot halkı ağzını koyuyorlar ya da tepik koyuyorlar. İşte halkı açlık kaydetmek için. Bilen ünlü olmak için. Berdi bu lokantası yok bu Murat. Ben o dinlemedim diyor. Berdi o ehanın Müslüman milletine karşı iş ediyor berdi. Bunun kim biliyor berdi Muhammed yani ya o şu miyatı onun adını dostlar aydınlattılar, elini okuttular. Bilen birinci adamlar diyor afadıysa şunu demedim. Şunu ne diyor? Başka ne diyor? Niyaz pulun yüzüne tuğrotun çıkarttı. Sen şunu yapmadın benim bunu diyenli pulun yüzüne golünü çıkarttın hayır. Neymiş ettiler olur? Pulun yüzüne golünü oluyor yani. Yani boş onu yazdı, başta yazdı. Nedir? Şu vardı, yetecekti mesela. O çıkışlarını dinledim. Adamı gelin bir yurt böyle, yurdu düzeliyor. Sonra o yerde adam bir fırsat alma, tanıtma, yeni bir asker. Yani onu şu an insanlar böyle anlatıyor. Leyam o adamları önem almadı. Stadionun şu ya başka önem yok Murat. Yok hiç adam. O tedbirinin içinde bir adam ya bir Türkmen'in ne mi o milli varlığının etti ya oturup çay var bunun var mı? Yok. Absolut yok. Hani bu halkın da düşünüyor. Yani yurt diye vatanın diye. Hani başka bir görüşler edilmeli. Hem memleket diye dini Türkmen yok. Türkmen sınıfı yaşlı yok ya kısmından bu Gürlestan'ın hem de Türkmen okulunu bütünde avrayı. Şimdi Murat, Şimdi devam edelim. İkaz cevap vereyim şu arada. Melik. 1997 yılın yarıştaydı Şveç'de. Köp tatları gördüm. Gözümün önünden geçti.
Türkmenistan'ın bilýän. Aňyrda da Niyaz hökümete gelenler şo Niyaz'ın döwri ýadynda da. Indi häzir saýhallanyň umman Türkmen opozisiýasy. Ünsürsem, ana Murad Ekimide hiç de täsir beren owa bile işleşmege. Ýogsa Murada oppozisioner menem ýöne garaşsyz jurnalist hem erkin yazıcı. Men özüme asla oppozisiýa diýip hasap edemok, hem oppozision iş alyp baramok. Men diňe halk radiosyny ýöredýän. Men halka hem demokratik oppozisiýa öz sesini halka getirmege kömek edýän. Emane seret Murad Ekimide bile gepleşýär geçirýär. Beýleki dewletiň oglunlary bilen hem gyzlary bilen hem gerek bolsa bile oturup gepleşýär diýär. Şonu olar öz saýtyna goýýar, bizim erkin Türkmenistanyna goýýar. Näme şaýda bir paýlaş bilmediýäli, ýa bir urşar ýaly, ýa bir-biriniň üstüne tökmede tarýan näme sebäp bar? Eger de sen maksadyň arasynda bolsa, sen niýetin şol halka azatlyk getirmek bolsa, onu bu taýda hiç ýyly paýlaşar ýaly, ýa paýlaşmaz ýaly, urşar ýaly, dawalaşar ýaly zat ýok. Kimde kim şo näme diýen bolsa, görüşýän adamlaryň garşysyna görüşýän bolsa, tökmede atýan bolsa, şol adamlaryň öýüdüne galdyrbaçlyk bar. Edir sen aýdyşyň ýaly, olar Niýazyň öňüne epilip bükülip ommalyp işleyen adamlar, şoňa hyzmat eden adamlar, oğurluk eden adamlar, şol sistemany yetiştiren adamlar şolar Niýazyň guzlatulary. Indi şolar haçanla işten kowulup bagyşlangyň sırtyna depilip oklanan honkaça gaçyp gelip yaha şutada Ýewropada hallap yer alylar, para berip men onu Şweçiýada bir para alýanlar diýip biljekler ýöne misal üçin Türkiýede ýa Orsiýetde bir ýerde şo komissariýat bar bolsa, bosgunlary Ýewropa iýberýän şu taýdaky yerli para horlama arasyndan özlerine gerek adamlar tapyp şolara para berip şeýtir aralaşan adamlar var Ýewropa. Olar bar, biz olar gatyp bilýärler. Şol adamlar indi şu taýda oppozisioner bolup öňe Niýazyň sapyna işläp ýurdu ýykdylar. Innem oppozisioner bolup şu taýda oppozisiýany ýykjak bolýarlar da. Ýöne ol primlerini biz öwrenip uzak ýyllaryň dowamyna alyp şolardan jebir çekip öwrenip hem indi dinle demokratik oppozisiýa öz işine diýe ol nomenklaturyny ýönkü ogry jümürler hem halka ağırlamağa finansiyalar ýöne olaň döwri utardyny. Olara seyredip görsem reytingleri ýok, 100 adam, 500 adam görýär olar. Elbetde olar bizim hem awraýymyza kastetdiler. Umumany Türkmeniň şu erkin metodusy dinlemek höwesine de kastetdiler. Şoň üçin hemmemiziň hem nimemiz reytingimiz gaçdy. YouTube'da onu görýär bizde. Ýöne wagt geler ýene de hakyky iş edýän arasynda adamlaryň alyp barýan saýtlarynyň, kanallarynyň reytingi ýene galar. Biz Dowam edelim de ýa gepleşi. Gyýtha aýdaý näme? Mälik biz dowam edelim. Ha böyle mi? Gayet. Yani bizde 5 milyon halk var da. 5 milyon halk var. 16 respublikanın içinde Türkmenistan Türkiye'deydi. Ya. Onun da volali diğerler orada ya verdim. Dedim ki bu adım. Galım 4 milyon halk girdi. Bıraktılar. Bir intelligence. Bizde yok intelligence. Absolut intelligence. Bilyanlar hükümete değiştirdi diyorlar. Onlar yazıda hükümetin intelligence yok. Siyasetten yok. Ya ministerlerin. Bari hem adam burada e-mail gördü almak söz da adamlar. Ştada da Ştada adamların da var. Over Amerika vardı. Bunları yeniden sorup deryanın bayır ya böyle soruyor. Bunun bu da yok. Bunun ayrı o yatırdı oturun.
Olam yerine bir koyuyorsak böyle o ne diyecek böyle. Ayın kudretlerine de baktı diyecek böyle. Soňky bilim süýär adamlar. Ýa-ni o gıýrynyň diýeni bular her burada Ýuropdan çykmaz. Meýalik sen öňürek süýş, mikrofonna sesin bölünip çykýar. Mikrofon ýakynrak gurula. Google yok deyip dinleyiciler yazýar nemen näriň sesi Google nok deyip. Men pikirimçe sen şol elerkin ulansan Google olaryň kadýanyna. Şol elerkin we gulanyma takylyp neme diýär. Ha. Ýogsa sesin bölünip gelýär. Vatandaşlar dowam edeli, ruhsat berseňiz. Ine ýa-da biz Türkmenistana Türkmen döwleti pul alanına Amerikadan hiç zat bolany, gowy, o ýerden pul ogurlap, gaýtyp şo pulu halky basyş etseler normalmy, bolmazlar. Ýöne Hudaý saklasyn, oppositsionýerler ýa-da pravozащитниклер Amerikadan pul alyp adamlara kömek etse, ýol gökse, hereket etse, Hudaý saklasyn, bu zatlar günä. Ine siz Amerikadan pul alyp Türkmenistan Amerika satjak bolýaňyz. Ýene plan pisgan diýip bir topar bolmajak zatlar tapýarlar. Men şu soragy bir çuňrak görýän Ermenistanyň ulaşdym. Ýani şo ýerde çarşyk boldy. Şolar Amerikadan pul aldy. Kömek hatalarına. Köp almadylar, bir 200.000 euro. $200.000 aldy. Şolar $200.000 alany bilenem ol pulu ne çalşyk et bolýar, bir kiçik etapda bir informasiýony kömek etmek üçin ýani YouTube'lary informasiýa jurnalistleri işletmek üçin kömek edildi. Hani Armeniýany Amerika basyp aldymy? Şo pul bereni bilen. Ýok. 3,5 milliarda gola hyzmatdaşlyk etdi Amerika Türkmenistan bilen. Amerika $325 milyon şeýle berdi Türkmenistana. Hani Amerika basyp aldymy Türkmenistany? Ýok. Amerika Gruziýa kömek etdi. Halkyna, ýani öňgeşler etmäni. Ýagny öňkü kommunistik agyr sistemany çalşmany. Hani Amerika Gruziýany basyp aldymy? Ýok. Hani Amerika Gruziýada barmy? Ýok. Hani Amerika Gruziýany NATO sokdumy? Ýok. Gruziýa NATO ýazyp geçecek bolup har jurýa alany bar. Amerika diýip Amerika biz aklamdy o. Onun bir topar kemçilikleri bar. Siýasatyna, içinde, daşyna gurul ýok. Ýöne oň edýän zulüm bilen Putiniň edýän zulümi yer bilen asman ýani. Türkmen halkyna Amerikan ne erwetlik etdi, ne basyp aldy, ne bizi bir uruş iteledi, ne bir rad etdi. Hiç zat etmedi adama ýöne söýüp ýatyr. Ine şoňa men ýani şol adalatly däl ýani. Bir zat etsin, onsoň biz özümiz çykyş edip aýdar. Eger erwet rad etse Türkmenlere ýa Türkmenistan onu gizlep bolmaýar. Özümiz çykyş edip aýdar. Özümiz çöler şu Amerikany. Ýöne şu günlükçe Türkmen halkyna, Türkmenistana Amerika erwetlik eden o. Şonu boyun almaly. Hem agentler boyun almaly. Hem diýen adam ýalan. Başta men şu Märiýe garaşdyrmam Mälikden aýplaşma gepin gerdisi geldi bir zady şu wagt ýarından çykmaka goşoýun Muradyň aýdan zadyna. Şu Amerika söýýän adamlar bar ha. Şolaryň elini Amerikan çykaran iPhone'lary bar. Ya da şu mobil telefonu kim oylap çıkardı? Amerika oylap çıkardı adamlar. Sizin elinizde şu Amerika söýgöňizde de Amerikan oylap tapan elektron awzallary var, teknologiýasy var, kompýuterler var. Amerikan oylap çıkaran, oylap tapan internetini peýdalanýar. Şolaryň bütün adamlarda beren ähli şu eşretlerini peýdalanýar. Yine Amerika söýgän. Bu nähili 200'lük bolýar ahly. Nähili 200'lük bolýar. Murad aýdy Amerika ýamanlyk eden ok diýe. Ýamanlyga birinciden eden ok. Men Türkmenistan alýanna häzir diňe. Men o beýleki ýerlerde Amerikan ýalňyş eden işlerini häzir goramok. Olarda da ýalňyşlar bar. Ýöne Türkmenistan alyp görürler. Biz özümizde jogap bereli. Amerika häzir etjänni Türkmenistana birinciden ýamanlyk eden ok. İkinciden hem diňe ýagşylyk edip gelýär. Ine Murat häzir şu geçen ýyllarda garaşdyrlyk döwrünü Amerikan beren pullarynyň belli bir bölegini agzap geçdi. Olar hem näçe milliard. Şo pullaryň Türkmenistana baranyny hatda Reşit Meredow ýurdun kän ýyllardan beri daşary işler ministri bolup oturan adam bilen o kenni. Ol pul barypdyr, size berilmän,
halka berinden uğurlanıp yok edilipdir. Şoň üçin Reşit Meredip bilen onu. Ýogsam Daşary işler ministri onu prezidentden hem öňürti bilmedi. Birinji şol bilmedi. Sebäbi ýurdun daşarky gatnaşyklaryna jogap berýän Daşary işler ministrligi ahyry. Şolar bilmeli, aňyrdan bir köpük geldi. Diýmek nähili bolýan eken? Şo pullar, milyonlar, milyardlar Daşary işler ministrliginiň hem bizim kän ýyllardan bäri Daşary işler ministri bolup işleýän men kursdoşum näme Moskwada MGU'da bilokan illeşim Reşit Meredowyň asyl gapdandan geçip gidýän eken, ol duýman galýan eken. Nähili beýle bolýar? Şo zatlar soran eger kimdir birinden hatabat sorajak bolsa. Bizim hatabatymyz ansat. Menem aýtdym, Muradam aýtdy. Murad ahyry biznesden gadanýan pulny oýa görüş üçin menem oňa şaýat Amerika uçanlady, bir ýurtdan beýleki ýurda uçanlady nemenden pul soraýa, nemeýärlikden pul soraýa şeýlemi? Meýärlik. Murad senden hey pul soradymy? Yok. Yo mendenem soran. Gaýtym başarsa kitap satyn alýar. Bizim neşriyatymyzdan. Bir gezek kitap satyn aldy, biz şoňa gaty begendik. Diýen üçin tebe birinciden bir türkmen Ýewropada kitap okasa biz şoňa begenýär. İkinciden hem şu türkmen neşriyatynyň gerekdigini görkezýär. Kimdir biri ýa-da türkmenler şondan türkmen dilinde ýa beýleki dillerde kitap satyn alsa. Men özüm barada aýdyn, ýene de bir gezek. Men 87-nji ýylda açyk görüşe çykdym. Şondan berem öz hasabyma görüşýär. Ana ýokarda Allah we adamlar. Egerde kimdir biri maňa kömek beren bolsa, şo kömegi men ýene-de halka geçirýär. Sebäbi şu gün neşriýatyna türkmen biznesmenleri 200-300 dollar pul kömegini berdiler wagtynda. Şolary biz bayrak hökümine ýene-de ýaş türkmen ýazgylaryna berdik. Afet para. Biz efirin dowam edeli eýem 55 minut geçdi, 57 minut ýa biz 45 minutda oturjakdyk birinji bölümi. Hormatly watandaş, biz 5 bölüm eder, sebäbi forward köp, ýani metodiçka giň. Şoň üçin efirimiz dowam edeli. Ýene bir soraw bar, şo birinji bölümden soňky soraw. Serdar we Gurbanul Berdimuhammedowlar Türkmenistanyň agly ýagdaýyna günäkär däl. Olaryň ýanyna emhenler, korrupsiýalar, polisler, korrupsiýerler, paraxorlar, hökümetdäki işleýän ministrler, vice-premierler günäkär. Berdimuhammedow bilen ýa-ni Gurbanuly özüne arkada aklyçykyndakan we Alawaly Serdar bular günäsi ýok diýünden bular başarsa halka hyzmat etjek diýip ine şeýle halkyň arasyna şuraya pikirler ýörýär. Ine şuňa ine sözü Mälige berýär. Mälik sen näme pikir edýän? Şunyň günäsi barmy? Şu türkmen halkynyň şuny düşen ýagdaýyna, agyr ýagdaýyna şunyň günäsi barmy ýa ýokmy? O kane o bar günäsi. Bir ýurdun ýol başçysy bolan adam hemme de şoň boýuna düşýär-de. Ýagşydam ýamanam. Ýöne bu zatda ýanky giýişmeli diňe bir adamdy günäsler. Oň töweregindäki adamlar amma. O hany ol adam? Ýadyňda düşýän orada o bir Oraz bilen bir wady ministri bol. Şo teşenne bir öwlýany palwonyň bir tank getiripse üstüne durýar şu öwlýä. Şu ýolun arasynda öwlýä bolmadan. Ha. Ana şu zatlaryň niýaty bilen okda şoň. Bu bilen bu diňe bir adamyň zady ähli türk adamy türkmeniň aladasy. Şoň töweregini ýan aýtdy. Şu ýurtda, Şwesiýada bir türkmen bar, başga ýeriniň elini iki bükülüp öňüne salam berdi. Men şonu gördüm, men gözüm bilen. Eşitden lazım däl ol. Men gözüm bilen gördüm şu. Olam türkmen, olam başga millet. Azerbaycanlar 700-800 tane adam opozisiýa bolup her ýyl bir ýurtda çykyş edýär, üýüşmelen edýär. Şwesiýa gelenlerine men goňşum şu Azerbayjanyň mälik dedi. Dedim çağıracak opozisiýa hökümine geldiňiz diýdi. 3 türkmen bolup gitdi.
Baron var 700 tane adamın arasında 3 Türkmen olup yani ikide sevuşup kırılışıp kayıttılar. Masara bu adamın gide terbiyesi, gide medeniyeti, gide oku bilim. Onun bir adamın üstüne aslan atıp oturmalı. Ha, o Berdi Muhammed Niyazov yine. İlk adam öğündü dötmeli. Katı kıyın öyle yanlışın görmüyor. Başka bir imkan görmüyor ansat. İlk öyle yanlışın dötmeli. Dogry. Apet aparam. Indi sen näme pikir edýäňiz? Ine şul Türkmenistanyň içinde bolup geçýän syýasy, sosial, ykdysady, tekton bozulmalar, problemalar şul arkadaky Serdar bilen özüne arkada hyçkyryndakyny gurbanyny bilen baglanşykdymy ýa onuň düýünden günäsi ýok. Şol daşyndaky haramlardan şonu edýär. Neme ol hükman bağlantılı. Sebebi şol adamları şol hamana yokorky oturan prezidenti bildirmen hamana şol tejenne öwlýän üstünden tank sürdüren adamy ya bolmasa Merkez Bankda oğurluk eden Merkez Bank'ın başlygyny şol Türkmeniň manady çykanyna şoňa Mawtumuluyň Oğuz hanyň ilki başdan ya kiminen Moğolun epesinin delilin Seydi Şahyryň serkerde Seydi Şahyryň suratını koydurman Niyaz'ın suratını basan adam şolar kim goýýar şo edipe şonu goýan Niyaz Fahrym onun men hiç inanamok tejenne bir kimdir biri bir ola tank eken bir buldozry ulansa da şon habarynyň Niyaz'a yetmejegine ya Berdi Muhammed Ram fajadan yetmejegine men inanamok bolmadym oňa haýatynam demek ol harbi nime enzam, harbi transport bir yaraw. Onu sen yerinden goýganda hökman onu KGB de biler, hökümeden biler. Şoň üçin ol oňa inanmak ýaman kyn. Onuň bolýa tejennäkin bilmändir diýerler prezident. Emma garadamak öwliýatynyň üstünden buldozer goýuran Niyazyň özü. Şotada bütün Türkmen intelligensiýasynyň gatty, atly, awraýly adamlary ýatyrdy. Şolary hemmesini yer bilen ýegsan eden, şol öwliýany ýok eden, onuň ol şäheriň ortasyndaky çopanaty gonamçylygyny ýok eden kim? Niýazow dälmi? Ya şo taýlaryny, şol mazarlary, şolaň dip bilen Niýazow dälmi? Elbetde Niýazow. Şoň üçin bir nime bar da, ýanky padşah näkärder, on haramkor vekilleri unakar eger bir padşah sesimiz getirsek bir padşah adaleti dikelder diyen bir Türkana neme var anam var kadimden gelýän o adamın or gaty inteküne koy bir primitiv watlar dören şeýle anam var ýöne ol gaty näde orunam halkmyda mar şo meselede ağlanýa şo vekilleri goýýan saýlap bitiklep ervedini oğursundan tapıp koyan yine şu padşahın özü. Häzirem Türkmenistan'a şu ervet oğurları koyan prezident wezipesini yerine getirýän ya rol oýnaýan adam Öňür Niyazowdy, soň Berdi Muhammed follu onu öldürüp nem Serdar Berdi Muhammedowyň ogly. Indi şol adamlar nämedir bir zady bilmediýsen gaty ýalňyş bolar. Olar näme diýerler? Bir ogryny aýrýarlar, beýleki ogryny goýýarlar. Taýda ütýän zat ýok, ine ýaňyna 4000 murat ya 4-5 tane ministri aýyrdylar. Şol MHM başlygyny aýyrdylar, baş prokuror aýyrdylar. Ýene bir 3 tane şo ýokary wezipeli adamlar aýyrdylar. Näme şolar aýrylan bilen ýaşalar türme atylan bilen Türkmenistana ýagdaý düzelir öýdýärmi? Ýok. Düzelmez. Bolsa şol öňküsiýaly bolar, bolmasa ondan merwet bolar. Ýani ýa-ni sistema çüýürüp sistema näde doğru? Hey atadan oğula prezidentlik wezipesi geçirilerde şo ýurt ömürle düzeler öýdýärmi? Düzelmez. Dogry. Ine gaty dogry diýäňiz, halkyň içine şeýle bir nime bar da argumentler diýsen bolýan bir mena atmaska diýenler. Ýani hakykaty baştan togmak, hakykaty boyun almak derler, baştan togmak. Hiç wagt padşah günahkar däl. Öňkü zamanlarda mümkin ýöne häzir günlerde ine men size bir maglumat bereyim. Men şu maglumaty özüm ulugum bilen eşitdim. Prezidentiň ahranasyndan, vice-premierden we ministrden alyp barýan. Ine Türkmenistanyň prezidenti öňkü Niýazow 5.30-da turýa,
5:45'te şoňa polis taklady diýär. Türkmenistanyň okunjygynyň Krasnovodskdan Kerkaçel näme bolup geçdi? Nirde sygyr öldü, nirde goýun ogurlandy, nirde bir horoz gıýgyrdy. Şol atlar birden aýdaýmasa, işine näme gidýäne aňyrda dursun. Maglumatlar, başga maglumatlar eşdäýse, on külün çykarýar. Polisden soň MHM daklady edýär. MHM'den soň Svotkany harwurluk berýär. Ine 6:00'da şu maglumatları alýan ýaz. 6:00'da ministrlara, vice-premierlere jaňyt başlaýar. Şolar iş ýerinde bolmaly. Şu jaňytynda şolar bolmasa, gün işinden aýryp maskarasyny berýär. Men näçe bolýar? Sebebi bir ýerde bir ministriň assistenty meň dostum, bir ýerde ministr meň dostum. Indi dostum diýelim bir tanışyp, gatnaşyp, köp öňkü ýaşlykda nimeden adamlarym şolar öýler aýdýar, gen görüp aýdýar. Ine şu maglumatlar bir adamdan, iki adamdan, 5 adamdan hem ýerden, hatda ahrana prezidentden. Şöyle gulluk edýän adamlardan. Diýmek, bular kontrol edýär hemme. Umumyň häzir ünsörüň esasy Alawaly Serdar bilen Alawaly Serdaryň arkadagynyň ýanky maglumatlary nirden gelýär? Olaryň esasy instrumentlary näme? İşleş instrumentlary. Men size öňüm aýtdym. Türkmenistany dolandyrmak üçin 200'den 250 çelli instrument var. Iqtisadatda bir diýmedim dene 100 tane instrument var. Yani finansta bir diýmedim dene 70-80 tane instrument var. Türkmenistan'ı dolandırmak. Bular bu zatlar bilen oklu. Bular esas 3 tane repressiv instrument bolýar. MHM, polis, prokuratura. Şu 3 tane gullugy ulanyp halka basyş edýär. Indi şu 3 tane gullugy 100% ulanandan soň bular näme Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlar bilmeýändir öýdýärmi? Yanlış ýaňyl. Özüňiz anlamak. Seriýosrak bolun. Dogry zat dogry diýmeli. Şoň üçin şular hemme zatdan habarly, hemme zat öýleri kontrolda saklaýan. Bolmasa biz eýen bunu ýanky agdarardyk. Eýen biz demokratiýa çykdardyk. O reali bular hiç zatdan habarsyz bolýan bolsa. Şoň üçin şu real diýen adamlar aýdym, sen ine özüňde ýaşaýan. Eje bolup, kaka bolup. Özüňde bolup geçen zatlar bilýänmi? Bilýän, elbetde bilýän. Şuňy bilmesen erti bilýän. Erti bilmesen bir hepden bilýän. Sen habarla ho. O näýdi ol habarsyz. Siz pikir etmeň Türkmenistan uly, ol her adamdan habar tutan o. Onun wagty ýok. Ol jogap berýän ministr we onuň gulluklarynyň analizini alýar, rezümetini alýar bir 10 minutda. Ol sistema. Şonuň üçin siz ýalňyşma. Ine on habary ýok, o gülýäli haja wagt geldi biziň nämämiz ýanky biz on aýagyna ýykylmaly, aýagyna uşamaly diýip o käbede bar bir surany başgaça aýtdy beýlekle görä ýanky bul padşamyz diýip bir bolsa zatlar aýtmaň, türkmen halkyny maskara etmeň. Haýyş. Ine şu ýaly hormatly watandaşlar bizimle şunuň bilen şu günlükçe MHM metodikasynyň içiniň soraglary we argumentler diýen video gepleşmemiň birinji bölümini tutýar. Intek 4 bölüm öňde, mümkin ondan köp bölümler bar. Ýazyň öz soraglaryňyzy men MHM agentlaryna haýyş edýän. Super agentler, kyn görmän. Öz ýanky metodikasynyň içindäki biziň aýtmadyk argumentlerimizi ýazyň kommentariýalarda. Biz ona düşündürip geçer. Bilmeseňiz size ýanky maglumatlar, hakyky maglumatlar barar. Hormatly watandaşlar, men sözi Akbeta Paraga berýän, şonuň bilen biz efirimizi gutarýar. Köp sağ ol Murat. Ana şurada nämäni görkel arkadaşy Azat Türkmen bir daha haýyş edýär. Murat Kılıçoviç diýär. Meni moderator belän kommentariýalary näme diýinýär? Regulasiýa diýinýär. Şonu görkel, ana şu biraz ýokarrakda häzir. Şonu doğrudan ýokarda ýene iki näme ýokary çykmaly. Ana şunu pikir edeli sebebi men görýän şurada Hanjar diýip bir provokasiýa etjek bolýar şol allygyny şoňa gaýtaryp berdi ýani. Bizi gorady, bizim çykyşymyzy, bizim arkaýyn çykyş etmegimizi gorady. Şoň üçin şu tomoşaçylarymyzyň arasyndan şular ýaly gepetede düşünýän onsaply adamlary bir elbetde şu görüşe ýol açmaly. Şoň üçin
belki şu meseleni pikirlenip görersin. Belki şu moderatorluğu eline versen belki doğrudan hem şu çıkan seslenmelerden gereğini alıp wagtyny görkezler. Inni ikalı aýtsam bugünkü gepleşikde elbette biz bir neme başta belirlen temamızdan gyşardyk. Şoň üçin uzagrak wagt gitdi. Inniki de belki diňe şol soralar boýunça dowam etsek gowy bolar gepleşigi. Sağ olun. Onu bilmem. Hormatly watandaşlar, biz kä wagt gülüp ýa-ni humor hökmünde, şo humor janr hökmünde size düşünürýän zatlarymyza dogry düşünün. Başgaça onu düşündirip bolmak, o kelle sığjak zatlarda uly bir giden maslahatçy. Şoň üçin biz gülmeli bolýar. O zaman Akıl Sapar agaň bir gowaýdan sözi bar. Diktator ýykanyňda gülüp ýykmaly. Sağ olun.